Gepleyer Azatlyk Radiosu. Hepdeniň zeminiň leýartyny. Gepleşikleri Pragadak studiodan men Ýogşan Anurwan alyp barýaryn. Hormatly dinleýijiler, bu hepde Azatlygyň web-saýtyna iň köp okulan habarlaryň başyny aliment töläp bilmedikleriň kemsitici suratlary köpçülik ýerlerine atylýar diýen atlan çap edilen habar çekýär. Aşgabatda yumurtga nobaty ulalýar. Farabda ilatyň paýaw almak işini täze çäklendirmegi ýerdilýär. İstanbulda öz watandaşyny öldürmekde guman edilýän 2 türkmenstanly tutsak edildi. Özbegistanyň 4 milliard dollarlyk GTL dawadyny gizgen aýly üçin gozgolan turdy. Adam hukuklaryny goraýjy toparlar Türkmenistany Allah berdiýi azad etmäge çagyrýarlar diýen atlan çap edilen habarlarymyz hem bu hepde iň köp hukuklaryň bäşligine girdi. Bu hepde iň köp dinlenenleriň başyny hem aliment töläp bilmedikleriň kemsitici suratlary köpçülik ýerlerine atylýar diýen atlan çap edilen gepleşik çekýär. Aşgabatda yumurtga nobaty ulalýar. Farabda ilatyň paýaw almak işini täze çäklendirmegi ýerdildi. Özbegistanyň 4 milliard dollarlyk GTL dawadyny gizgen aýly üçin gozgolan turdy. Ýaşullar manat nobatlaryny adaltmaly. Sonra olanlar bilen aýratyn gepleşilýär. Marynyň döwlet dükanlaryna şeker gatçylyk edýär. Adamlar çykalgany şeker dawadynyň gözleýär diýen atlan çap edilen gepleşiklerimiz hem bu hepde iň köp dinlenenleriň bäşligine girdi. Bu hepde iň köp görülenleriň başyny türkmen görnüşleri 41-nji hepdatly fotosergimiz çekýär. Özbek işçileri guruluşuk desgasyna gozgolan turdular. Covid-19 global briefing 13-19 oktyabr hepde senatlan çap edilen videolarymyz hem köp görüldi. Gepleyer Azatlyk Radiosu. Hormatly dinleýijiler, hepdeniň zemini Türkmenistana degişli iň soňky maglumatlar bilen dowam etdirýär. Prezident Gurbanguly Berdimuhammedow 23 oktýabrda 2021-nji ýyl üçin döwlet büdjetiniň taslamasyny mejlisiň garamagyna iýermek barada karara gol çekdi. Tadakanyň maglumatyna görä döwlet dostlugyny hökümetiň giňişleýin mejlisiniň ykdysadyýetyň durmuş uğurlulygy ýörelgesini saklamak bilen geljek ýylda döwlet büdjetiniň umumy çykdyjylarynyň 70 göteriminden gowrak möçberini durmuş ulgamyna degişli puwdaklary gönükdirmegi tapşyrdy. Bu seri işleriň 28,5 göterimi bilimi, 10 göterimi saglyk goraýşyga 25% golaý durmuş üçinçilik ulgamyny maliýeleşdirmäge gönükdirilmelidir diýip habarda aýdylýar. Hökümet mejlisiniň dowamyny döwlet büdjetini ilatyň awadan bolelin durmuşda ýaşamagyny üpçün etmegi gödeňinde tutmagyň zerurdygy. Bu işlerin ilatyň durmuş goraglygyny, iş bilen üpçünçiligini, durmuş we zähmet şertleriniň münasip derejesini üpçün etmek bilen bagly möhüm çaralaryň ýerine ýetirilmegini ölçüne almalylygy barada hem gurrun edildi. Vice-premier Müçükowyň hasabatyny tasdiklanmagyna görä, maýa goýumlarynyň keskitlenen möçberleri önümçilik we durmuş maksatly binalaryň hemde desgalaryň guruluşyna gönükdirler. Şeýle-de vice-premier geljek ýyl üçin döwlet büdjetiniň merkezleşdirilen düýpli maýa goýumlaryny gödeňinde tutuljak seri işleri, has wajyp guruluşlary, vilayetlerde gurulýan täze şäherçelere we owalara gönükdirmegiň gödeňinde tutulýanlygyny habar berdi. Türkmen hökümetiniň tanqytçylary Berdimuhammedowyň hökümetini milliardlarça dollar seri işleri durýan şübheli taslamalary pul harçlap sosial durmuş, işsizlik, infrastruktura meselelerini ýyllap gözden düşürmekde tanqid edýärler. Resmi maglumatlara görä Türkmenistanyň häzir 37 milliard dollar möçberini guruluşy işleri alınıp barylýar. Emma ýurtdaky kronik işsizlik, täze iş orunlarynyň döredilişi, pandemiýa aladalary netijesinde emele gelen ykdysady kynçylyklar we ilat edilýän kömek barada açyk, anyk maglumatlar berilmeýär. Synçylar, şol sany Şwesiýada ýaşaýan türkmen ykdysadçysy Hudaýberdi Orazow, türkmen hökümetiniň wekilleriniň özüş, awadançylyk, ilatyň ýagdaýy barada aýdýan sözleriniň diňe efir, medeniýet düşünýäni, düdülýän gaýdylýan planlaryň halkyň ýagdaýyny gowlandyrmaga az täsir ýetirýändigini aýdýar. Onun pikirçe Türkmenistanyň ilatyň işi kuýuply böleginiň ýarsynyň gowragy işsiz.
Soňky 30 ýylda 100 miňlerçe adam türmeden geçirildi we odaly işsizlik öňkü tutsaglaryň we olaryň maşgala agdalarynyň agyr problemasyna aýlandy. Mundan başga mekteplerde okuw jaýlarynda berilýän bilimiň derejesiniň aşy peselmegi towassuz, hünärsiz ýaş adamlaryň aşy köpelmegini alyp geldi diýip oraz aýdýar. Türkmenistanyň Merkezi Bankynyň öňkü başlygynyň pikirçe, hökümetiň öňünde duran işsizlik meselesi pandemiýa aladalary, daşary ýurtlardaky zähmet migrantlarynyň gazanç edip ýyzda galan maşgalalaryny eklemek mümkinçilikleriniň kynlaşmagy bilen hasçylyk käýfiýeti eýe boldy. Eýsem Türkmenistanyň agyr işsizlik problemasy nähil çözülmeli? Azatlyk radiosu bu mesele sebitde pandemiya aladalary bilen çylşyrmlaşan durmuş meseleleriniň fonuna seredip Hudaýberdi Oraz bilen ýörüýte söhbetdeşlik geçirdi. Soňky aýlarda Merkezi ýurtlarynyň hökümetleriniň şol sanyny Türkmen hökümetiniň hem pandemiya aladalary bilen baglykda daşary ýurtlarda galan raýatlaryny, hususan migrant işçiler ýyllaryny, dogduk watanlaryny maşgalasynyň arasyna gaýtaryp getirmek üçin alada diýenlikleri habar berilýär. Sebäbi ýokunç kesel bilen baglykda Orsiýa Türkiýe ýaly ýurtlarda hem kärhanalar işini togtatdy, işini çäklendirdi. Aýdaly Çekiýada häzir pandemiýa sebäpli iş togtan adamlaryň aýlyklarynyň döwlet tarapyndan doly tölenjekdi habar berildi. Günwatar ýurtlarynyň köpüsini sosial goruglyk meselelerini pandemiýa bilen baglykda öňkülere garany hem hasçylyk gaýgaralýar. Soňky çykan maglumata görä Özbegistan ýörüýte otly gatnawyny gurnap Orsiýetden 9000 çemesi Özbegistanlyň ýygyny watanlaryna ýygnaýar. Elbetde Özbegistan sebitde iňkän ilatly ýurt we şonuň bilen bir wagtda pandemiýa bilen baglykda saglyk işgärlerini hem köp garaşy edýär. Goşmaçy hak töleýär diýen habarlar çykýar. Daşary ýurtlardan ýyllaryna getirilýän migrant işçiler meselesine gaýdyp gelsek, Özbegistan, Täjikistan, Kyrgyzstan we Türkmenistan pandemiýadan has öň dowam edýän ul işsizlikleri arly öz raýatlarynyň daşary ýurtlarda arzan işçi güýjüne öwrülmegine garşy ýeterlik çäre görüp bilmedi. Emma pandemiýa bilen baglykda bu mesele ýene de keserip öňden çykdy. Şu ýagdaý bilen baglykda ykdysat çökmüni Hudaýberdi pikiriňizi paýlaşsaňyz. Daşary ýurtlardaky türkmenleriň köpüsi azatlyk bilen söhbetdeşlikde näme ýurda gaýdyp baryp az ölelim diýip Türkmenistany ýerine dolanmakdan ätiýaz edýänliklerini aýtdylar. Eýsem bir ýerde çykalgan näme Türkmenistan bir tarapdan raýatlaryny ýygnaýar, ikinji tarapdan Türkmenistanyny ullokan işsizlik dowam edýär, üçüncü tarapdan bolsa pandemiýa aladalary. Indi şu ýagdaýda Türkmen hökümetiniň öňünde nähili çykalga bar. Nädip hökümet öz adamlaryna kömek etmeli? Şeýle mümkinçilik barmy odaly bilen? Goryan birinci ýerde aýtmalysy, häzir şu aýtyp geçdiňiz da şu ýani Täjikistan, Kyrgyzstan, Merkezi Aziýa Respublikaları bilen deňeşdiripdir. Ýöne şolar bilen deňeşdirsek, biz şolar bilen deňeşdirsek, ýadyňyzda bolsa şu Sowet döwründe da şu Türkmenistanda elmidämi iş adamlar ýetmişçilik edýäti. Şoň üçin çok köp adamlar daşyndan gelýär. Türkmenistanda iş daşyndan gelýär. Yönü özbaşlıklarının sonra şu ne doğru siyaset yürürlüğünün sebepli. Hiç vakti Türkmenistan'da özbaşlıklarının hakiki hükümet bulmadık sebepli de 70% için halk işsiz kaldı. İkinci taraftan selhedi yaptılar duruşuna. Aynı o yerde o olya bu olya diyen ortada. Şoň üçin belki Respublikalarında kıyal adımlar daşına gidiyorum. Mesela Orsiýetde belki Respublikalarında gidiyorum bir işlevilmelidir. Yönü bir çıkarga tapıldı oğlum şu Türkiye oldu da. Çok her bir yerde edecek. Şu doğrudan dünyada her bir kıyınçılık dönüyor da. Şoň diyelim şu şu gelmiş o pandemiye da. Öyle şoň ýagdaýlary da şoň eger hakiki ýurtda hökümet bolsa da hakiki hökümet bolsa. Şoňlar ýagdaýda hem etmenlerini öňünden şoňa taýýarlyk bolmaly. Bu şoňlar ýagdaýlary pikirlenmeli. Şoňa taýýarlyk bolmaly. Bu fondlar tölemeli, zat etmeli da şu ýagdaý göretmeli. Öşen ýurtda aýdyp oturmaz. Daýmada demokratiýa ýurtdypyn Orsiýetde şondan bir goralda alsalar mara. Näçe milyarlar öz halkyna kömek edildi. Şu işsiz galanlara, köp çağırlara. Hudaýberdi, indi eger Orsiýet bilen deňeşdirsek, Türkmenistan bilen Orsiýetiň ilatyny deňeşdirsek, ýa-da mümkinçiliklerini deňeşdirsek, Orsiýetde 150 milyona golay ilat ýaşaýar.
Türkmenistan'da bolsa 5 ýa-da 6 milyona golay ilat ýaşýar. Indi şo Türkmenistan eger orsiýetde şo ilata edilýän kömekleri etmek islese, hakykatda etmek islese, Türkmenistan edip bilermi sizin pikiriňizçe? Türkmenistanyň ykdysady mümkinçiligi barmy şoňa? İktisadi mümkünçülük var şu. Doğrudan o Türkmenistan'ın iktisadi duruşunu yıktılar da şu öz astıklaganlarına çok. Inni bağışla sözüňi öýlen. Inni siz yıktılar diýäňiz. Şoň bilen birlikde de başga maglumatlara görä de şo resmi taýdan kän bir tasdiklanmaýan maglumatlara görä de Türkmenistanyň soňky ýyllarda alınıp barlan milliardlarça dollara durýan gymmat baha guruluşyklar zerarly Türkmenistan gaty kyn ýagdaýa düşdi. Şoň bilen birlikde de Türkmenistanyň içinde öndürilýän zat adarly, işleýän adamlar adarly, önümçilik adarly, hatda sogana çenli, pomidora çenli, hyýara çenli, yer almasyna çenli, kartoşka çenli daşardan getirmek ýagdaýyna düşdi Türkmenistan diýen aladalar bildirilýär. Indi şu gelinen ýagdaýda Türkmenistan öz ilatyny ýygnap, olara kömek edip bilermi? İş mümkinçiligi barda gurrun etmäli, işsizlik pasobiýasyny töläp bilermi? Belli bir derejede 150-200 $200 meçörüne ingolman. Eger alkorsak da eger şu bir Xitaydan şu gazyň hasabyny orsiýetli Xitaydan gelen gazyň hasabyny pullar. Eger de şoma bir bolar bolmaz ýerlere ýa soňulmasa da, owurlanmasa da, şunlar iň bolmasa şunlar bir gyn ýagdaýda. Ama doly 100% aýdylýan da doly hem adamlar şu gynçylyk çeken adamlar kömek etmeli. Kömek edilýär Türkmenistan hökümeti. Doly. Inni Türkmenistanlıların şu Türkiye'de işleyen Türkmenistanlıların käwirinin aýtmagyna görä käwiri aýda $300 gadanýar, käwiri aýda $400 $500 $600 gadanýar. Oňun belli bir bölegi ýaşaýşa gidýär, jaýa gidýär. Umuman şu pullaryny iýerip ýylyna galan maşgallaryny ekleýärler. Indi şol adamlar ýerine getirilen ýagdaýyny, öz öýlerinde ýaşaýan ýagdaýyny jaýa tölemeli boljak gal ýa-da iýgiç üçin aýratyn çykdaş etmeli boljak gallar. Şolar ýyllarına dolanyp getirilse, nähili şertlerin döredilmegi gerek sizin pikiriňizçe? Birinizin aýdylmalysy ol ýa-ni halk tarapdan da şu hökümet Türkmenistanda kyndy hökümet diýse hökümetin bäl bolar. Ýöne şonda da hemmenin gaçdy. Ýöne şonu gözüne tutup da şoňlar ýa-da şoňlar gynýady gözüne doğrudan öňünden şu adam başına palançy berýär, para ýerde hemmesi şu taýy ýüzünde gorkuzulsa da iň bolmasa. Ana ýa-ni halk doğrudan bunun cevabı şu aýtýanlar köp adamlar ýa gorkya ýüzüne gaýyp barmany. Bu Türkiýedenler belki doğrudan şoňa olaryň bir ýa kömege berdi durşunda şoňa ýüzüne çykmak gynçylyklaryndan gorkýarlar da köpsi. Iň bolmasa belki bu wagtda bolmasa da iň olmasa şunlar da gyn döwürde bir hökümet boljak bolmaly. Doğrudan bırak halka hizmet edecek olmalı. Çok fikirlenmeli. Şu Türkmenistan'ın mümkünçülüğünde de şu Türkmenistan'ın mümkünçülüğünde. Mesela ne yurtta adamlar işler yani böyle yani fikir etmeli. Indi Türkmenistan'a görüşüňiz ýaly o hojalygy onlar çyýlýar çökkün ýagdaýda. O hojalygyny adamlar işläp işläp bergil çykýarlar. Beýleki pudoklarda da şoň bilen birlikde de şu biznes telekeçilik uğruna da adamlaryň iş ýerleri ýergiderli ýapylýar. Olardan para vermek, uly meçherde para talep edilýär diýen maglumatlar gelip boğuşýar. Emma Türkmen resmileri bu ýagdaýlar barada çykýan habarlara hiç bir reaksiýa bildirmeýärler. Döwletiň awraýyny hem gorajak bolmaýan ýaly. Ikinji tarapdan bolsa adamlar yıllar boyu şu daşaryk gitti. Inni şu ýagdaýda Türkmenistan krizis ýagdaýyna, gaty kynçylyk ýagdaýyna eger doğrudan sizin aýdyşyňyz ýaly hökümet bolmak üçin, hakyky hökümet bolmak üçin ýa belli bir derejede hökümet bolmak üçin oýlansa näme etmeli? Birinji, ikinji diýip aýtsaňyz. Birinji ýerde bar, birinji ýerde misal şu milli pulun valutalar bilen denmez bir kursu bolmaly. Nähili gynçylyk bolanda da bar, şu eger bir kurs bolmasa şu halka hökümeti köp ziýan bolýar da. İkinji mesele şu karar kabul etmeli, pul harclamalar bolmaz obýektlere da bir ýaýlara hiç bir halka ýurdu peýda getirmeýän obýektlere. Soňunmasa bara programma düzmeli şu ýa-ni şu işsizlik meselesi boyunca da esasy Türkmenistan'ın problemi bolup durun şu işsizlik mesele. Olamasa var eger de şonu işlesem antatykly çözülýär. Misal üçin nähili antatykly çözülýär? Ne kritik görümden bir ýöne köýdäkde haýsy ortamda altyapy var, ýöne köýüşlerde bir adam ýok.
kommunal işler olsun, kuruluşluk işler olsun da ne için o yerlerde yollar toz batıyor, köprüler yıkılır, omurulup batıyor. Hani yankılar, aydalı zeykesler yatıyor, o çığırap, yerler. Hani bir topa diye yankısı birinci yerde etmeli işler var da. Hani en olmasa son işler etme için var ha. Yok var onun 18 yılda bir doktorçuluğu uğrunluğunda yola koy zatları bir ayın içinde uğradık yani işe salıp koyuyor adamlar da. Soğunmasa düşünce var da mikro kredi tavanı diyenler. Hani sonu bir yolu salmalı. Misal için o yerlerde etraflarında bir topa adamlar kişiler bir firma dönüdübiliyor, bir kişiler bir şeyhler açılıyor. Hani şu zatları bir hükümet tarafından mikro kredi tavanı sistemini düzüp son adımları kumu edilmeli. Hani şuna hiç bir kontrat gerekler de bir kıyız kovatın içinde sözlüyor. Yurt 3 katlıdır kıyız kovatın içinde. Onu sizin pikirinizçe şu kriz ýagdaýda oradan hem çıkalı üçin var. Azaýyp pursat bolup durýar. Birinciden adamları ýerine getirip ýa-da işsizleri ýygnap kıyıska kurslarda okudyp, hünär öwredyp ýa-da hünäri bolanlaryň hünärini kämilleşdirip ýurtda edilmän ýatan bir topar işi bir wada edip boljak, hemem ýurdun adamlaryny iş bilen öpçün edip boljak. Ýurdun ykdysadyýatyny dikeljip boljak. Şeýle däsiň pikiriňiz. Birinci yerde aytmaz. Adamları adam edip oluyor. Şey yapıydı. Adamlar özünü adam duyup başlıyor. Öz yurdunun içinde. Ana esas son. Bu ykdysaçy Hudaýberdi Oralyň pikiri. Hormatly dinleýijiler, bu meseleler boýunça sizde nähili pikir garaýşlar bar? Bize ýa-da telefon edin. Gepler Azatlyk radiosi. Hormatly dinleýijiler, Hepdäniň zemini Türkmenistan bilen Orsiýatyň arasyndaky howpsuzlyk hyzmatdaşlygy baradaky söhbetler dowam etdirýär. Orsiýatyň döwlet dumasy şu hepde Aşgabat bilen Moskwanyň arasynda 2003-nji ýylda baglaşylan howpsuzlyk aralaşygyny tasdiklady. Mundan öň Rus medeniýetinde Türkmen owgan şirketiniň gowşaklygy hakynda dowamly gurrun edilip, Rus koşunlarynyň bu meselede kömek edip biljekdigi gaýta öňe sürildi. Şeýle-de Türkmenistanyň öz bir taraplyk durumy sebäpli öňkü Sowet respublikalarynyň arasyndaky dürli hyzmatdaşlyklardan şol sanda goranyş, howpsuzlyk hyzmatdaşlygyndan hem çeke durýanyny barada ekspertler ýa-da resmiler derejesinde alada bildirilip gelýär. Türkmenistan şu ýyl öz bir taraplygynyň 25 ýyllygyny bellemäge taýýarlanýar we hiç bir harby bileleşige goşulmalyk görelgesine ıgrarly bolup galýanlygyny aýdýar. Eýsem şu günni Aşgabat bilen Moskwanyň 2003-nji ýylda baglaşylan howpsuzlyk hyzmatdaşlygy alalaşygynyň Orsiýatyň döwlet dumasyna tasdik edilmegi. Üstesine Türkmenistanyň hormatly il ýaşulsy derejesi berilen Rus siýasatçysy Vladimir Zhirinovskiýiň birden Türkmenistanyň Rus mektepleri barada alada galmagy näme aňladýar. Bu arada vel godalky Türkmen diplomaty Türkmenistanyň bosgunlukda döredilen Respublika Partiýasynyň lideri Nurmuhammed Hanaf bilen söhbetdeşwarlyk. Nurmuhammed ağa Vladimir Zhirinovskiýiň Rus siýasatçysynyň birden Türkmenistanyň Rus mektepleriniň aladasyny etmegi, Orsiýatyň döwlet dumasynyň 2003-nji ýylda baglaşylan howpsuzlyk hyzmatdaşlygy baradaky şertnamany şu günni tasdiklamagy siziň pikiriňizçe näme aňladýar? Bu hereketleriň aňyrsynda, bu çäreleriň aňyrsynda näme ýatyr? Birinciden Türkmenistan'ın mekteplerde Ors dilinin yatırılmağı o mesele dünya yaradı diysem yanlış olmaz. Ne için deyseniz bu mesele var arada yurttaşına yaşayan vatandaşlar öz ayetlerine yankı meseleni kaldırdılar. Orsiýatyň ilgisine çenli yankı mesele var arada öz näraziçiligini bildirdi. Daşary işler ministrligi nota ýazdy. Şoň üçin bu mesele Orsiýatyň içine de gowy ýaýrady. Siýasatçylaryň muhabara bar. Bular ýaly Zhirinovskiy aktiv şu Orsiýete değişli mesele bolsa, şoňa garşy bir hereket ýa edilýän zat bolsa derrew şoňa öz reaksiýasyny bildirýär. Ol aýdalmaly mesele hakykatdan bolýanda. Bagyşla Nurmuhammed ağa, Zhirinovskiy Türkmenistanyň Ors mekdepleriniň ýagdaýy barada
hakykati diňe şuun bilýärmi? Mundan öňem Türkmenistanyna şo yerli rus diller bilen baglanşykly, adam hukuklary bilen baglanşykly meseleler habar berilip gelýär, ýazylyp gelýär. Emma Zhirinovskiy Türkmenistana baranna başga hili pikirde soňundan bolsa, esli wagtdan soň bolsa diýipden başga pikirde çykyş edýär. Sebäbi Türkmenistanyň rus mektepleri meselesi, howpsuzlyk meselesi bilen bile orta geldi. Azerbaýjan bilen etnik ermenileriň arasynda şo Dağly Garabag üstünde barýan söwüşler bilen baglykda hem bu mesele ýitileşene meňdiýär. Şoňulym bir wagtda Türkmenistanyň Owganistan bilen aradaky terhedi, howpsuzlyk meseleleri, neşe gaçakçylygy, terrorizm bilen baglanşykly meseleler umman Türkmenistanyň öz terhedini goramagy, howpsuzlygy arada mundan öň rus medeniýetinde beýan edilen aladalary ýatladýan gurrunlar edilişi döwlet dumasyna Aşgabat bilen 2003-nji ýylda baglaşylan şertnamanyň tasdiklanmagy bilen baglykda bu ýerde nähili meseleler bar. Orsiýet dogrudan öz täsirini güýçlendirmegiň pikirini edýärmi şuňky ýagdaýda şu emele gelen beýleki ýagdaýlar bilen baglykda ýa-da bir diňe ors diliniň aladasymy? Yok, men pikirim boýunça bir diňe ors diliniň aladasy däl. Umumy daşduruny Orsiýet seretse, öňkü Sowet Soýuzynyňky respublikalar, döwletler ýoş-ýoşdan ülkep barýan Gürjistan alaly, Ukraina alaly, soňky wakalar Belarusiýada, Ennem Kawkazy, Azerbaýjan bilen Karabagda ýaşaýan ermenler bilen arasyndaky urusy, sevişdi semolýa. Bir oňda ýanky Azerbaýjanyň arkasynda türkler dur ellen gidip barýanyny görýärler. Şoň üçin Orta Aziýadan Türkmenistana gidirämällik etýän aladalary. Onuň hakykatdan hem Türkmenistanyna ýanky şerhetler gowşak gorulýar. Şoň üçin şoňa ýetaýyn vermellik edilýär. Ýöne diňe bu da däl men pikirim boýunça. Nurmuhammed diňe bu da däl ýaňyz. Eýsem başga näme bar bu ýerde? Başga şol 2003-nji ýylda ilki kabul edilýän howpsuzlyk barada Orsiýet bilen Türkmenistanyň arasynda. O da ýanky Türkmenistanyň inisiatiwasy boýunça. Niýadow 2002-nji ýylyň noýabr wakasyndan soň şol reali mesele ya o görülle bolup ýene de şol rejime garşy adamlar ayağa galaymasyn ýa ýurtdaşyndan bir hereketler bolaýmasyn diýip gorkuçyny Orsiýete ýüzlenip Orsiýet bilen şol ýaly jernama baglaşýar. Ondan Başla Nurmuhammed siz şu Türkmenistan bilen Orsiýetiň arasynda howpsuzlyk hyzmatdaşlygy meselesiniň 2003-nji ýylda şu 2002-nji ýyldaky wakalardan soň orta gelenligini aýdýarsyňyz. Emma şunça ýyllap bu şertnama döwlet dumasyna tasdiklanmakda şu günne tasdiklanýar. Muň sebäbi näme? Muň sebäbi soňky döwürde ýurtdaşyndaky ýaşaýan türkmenler, Türkmenistanlylar aktivleşip urdular. Hemme ýerde, hemme döwletlerde diýenýäli ýanky piketler, briefingler ýa internet üstü bilen görsek, gaty şu nähili aktivleşeni halkyň Türkmenistanlyň nähili aktivleşdirileni görünüp dur. Şoda içine de täsir berýär. Diňe daşynaklar däl içinäkler hem ayağa alyp şolar ýaly howpsuzlyk ýagdaý döräýärdi gorkuçyny Berdimuhammedow şo meseleni ýene täzeden aldyryp, täzeden Orsiýet bilen howpsuzlyk barada şu jarnama baglaşyp, şonu tasdik etdirýär Orsiýetden haýyş edip. Orsiýetden ana hakykatdan şo ellen bu ýurtlar gidip barýar we şolar ýaly ýagdaýda hem kömek edeli hem iýeli edilýän şoň üçin şu mesele orta çykýar. Onda siziň pikiriňizçe şo Türkmenistan öz ýagdaýynyň alady edip, şo gysanan halatyna Orsiýete ýüz tutýar, Orsiýet bolsa öňkü täsirlerini öňkü agalygyny dikeltmek üçin bu pursatdan peýdalanjak bolýar, şeýlemi? Gasy dogry. Hakykatdan hem şo. İkinci taraftan Türkmenistan öz bir taraf ýurtdugyny, bir taraf döwletdigini aýdyp otýar, bir taraplygyň ýyl dönümini bellemäge taýýarlyk görýär. Şeýle Türkmenistan öz bir taraplygyny ýitirip bilmezmi? Orsiýet bir ýagdaýdan peýdalanyp täzeden Türkmenistana goşunlaryny getirip bilmezmi? Şeýle aladalar barmy häzirki günde ýa-da beýle alada ýokmy? Beýle alada edilşuny ýok. Edilşuny ýertir Orsiýet öz goşuny Türkmenistana salar diýip kredemok. Näme üçin diýseniz hakykatdan hem edil o mesele Berdimuhammedow özüm rady gelmek diýen. Näme üçin diýseniz ýöne bir howpsuzlyk ýagdaý döräýänne
şonu o neutralitetliğine Türkmenistan göz yumup şondan ha orşede haýyş edip kömekdiler diýip pikir etýän. Hormatly dinleyijiler, bir Nur Muhammed Hanahyň pikiri. Eýsem, Orsiýet Türkmenistan gatnaşyklary Türkmenistany emele gelen ýagdaý Orsiýetin öz täsirlerini artdyrma uğrunaky aladalar babatda size nähili pikir garaýşlary bar, bize ýazyp telefon edip bilersiňiz. Gepleýär Azatlyk radiosi. Hormatly dinleyijiler, şunuň bilen Hepdeniň zeminiň nowatdaky sanynyň soňuna geldik. Gepleşiklerimizi dinleýäniňiz üçin köp sag bolun. Onu Pragadaky studiýadan men Ýogşan Urban alyp bardym. Azatlygyň tolkunlaryndan aýrylmaň. Kunlaryndan aýrylmaň. Kunlaryndan aýrylmaň. Kunlaryndan aýrylmaň. Kunlaryndan aýrylmaň. Kunlaryndan aýrylmaň.